Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Ine bugün iki hepden dünýä täzeliklerini size ýetirmekçi, ýa-da dikkatinize ýetirmekçi. Gelin indi global meseleden Amerikadan başlaýyn. Bilşiňiz ýaly, indi şu mahal iki hepde dowam edip dur. Amerikany lerdana getiren bir waka bar. Ol hem Donald Trump'ın şol ýanky bir kanun ýaşap berilleri ýa ozal gelip onlarça yıl Amerika'da oturup ýaşap, işläp, salgy törep berilleri çeli çıkarmaly edipdirlerdi. Şoňa esasy emma ýanky bir türkmençelap aýtsak, iş migrantlaryň üýşen ýeri ýa topragy başdan aýak şol Amerika'da Los Angeles şäheri bolupdy, Kaliforniýada we onuň töweregindäki şäherler. Şo taýda aýdylşyna görä 80 göterim ýylat şol türkmençelap aýtsak gelmişik. Her döwletden gelip şo taýda iş tapynyp, işläp, öý gurunup, jaý gurunup, öýlenip, çeýdip maşgala ekläp oturan adamlar. Indi şolary deportasiýa edip başlapdyr. Donald Trump. Bularam garşylyk görkezip protesta çykdylar, soňra ene polisiýa bilen çatmışdylar, yerli halk bilen şo taýdaky polisiýa öz arasynda. Soňra diňe Los Angeles bilen çäklenmän bir protest beýleki şäherlerde, meselem ýagny New York'da da, Chicago'da, Atlanta şäherlerinde de şolara doýuwdaşlyk bildirip Los Angeles'dakylara bularam öz protestine başladylar. Yani şuň kunu näme bar? Ana düýün walýada biziň wagtymyz bilen alsak, 6-njy gün akşam bizde şol öýlen ýanky Amerikalılar köçelere çykyp bizde patşalyk ýok bolmagydy, biz ursat bermez diýip Trump'a garşy çykyş edip başlapdylar. Indi Trump'y olar patşa ornuny özüm görýärligini ýa-da sultan boljak bolýarlygyny günekarlap ine şular ýaly plakatlar alıp çykýar. Bütün ýollar terasa şonu Amerikalılar emesi bilen protestler bilen görünüp dur. Biziň yurtdaşymyz çemen örede şolaryň içinde protest geçirip otur. Onu öz ýazgylaryny özü elbetde ekrana goýarsaň, siz taşyp bolup bilersiňiz şu taýda. Indi diýjek bolýan zadym Trump'ın Amerika'da abrayı guturdy ýa ýetdi diýip aýtmaýyn, juda pese düşdi diýsek onu ýalňyşmar. Sebäp ul adam ozalan bir näçe gaýtdyk, bir sözünde durýan adam däl, günne üýtgedip dur, öz pikirini ýöne bir ýerde ol şol öz diýerli ýa tutan ýerli diýip aýdaýly goşadyrnyk üçin olam Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin gollamakda ol häzir şu näçeli dünýä sanksiýa gerizmeli diýär-de ýygy ýok. Ýa men o bilen gürleşdim diýe 2 sagat diýe 3 sagat diýe besetmegi haýyş etdim diýe talap etdim diýe ýöne kimdir onu eşiden, kimdir arasynda şol ikisiniň gürlüğini diňlen ýa-da arasy bolan onu bilýän adam ýok. Näme diýse-de Trump öz agzyndan aýdýar. Ondan şol geçen hepden ýene de bir wakasy Amerika'da olan Trump bilen baglanşykly bir ýeme Elon Musk ona bilýäňiz şol ýanky Amerika'da iň baý adamyň biri. Elon Musk şol resmi taýdan ýanky Donald Trump'ın saýlaw kampaniýasyna şol saýlanmak üçin pesenen $300 milyon pul goýupdyr şoňa. Kömek diýip. Ondan başda bular äbede jübedi ýöne bilen ikisine de bir öz boluşly ýanky ambisiýa bardy. Türkmençelap aýtsak, şöhrat paralyk ýerleri emesi bar bularda yurtdaşlar. Şu menlik, men etýän men bar, men ol Trump özüne şular ýaly sultanlyga dyrjy ýaly. Emma Elon Musk akylly adam bolansoň men kosmosa da raketalar uçurup ben internetiň hemmesi men elimde elektron tipli maşinler çıkarıp otyn Tesla beýleki on baýlygy näçe milyard dollar
Soň bulan arasy degdi. Yani 110 gün boldy. Trump bilen işleşip, Trump ödüpa geçenden soň muny indi açyk kritik edip başlady. Elon Musk näme diye Trump'ı men prezident etdim. Men töledim pul ýoksam eger men bolmadyk bolsam ol prezident bolmaly däl diýip meni günä belirdi. Soňam o taýda aýdan zady Trump'ı impeachment eglan etmeli diýdi. Impeachment diýmegim indi şol inglizden türkmençe geçersem wezipeden çetleşdirmek prosedurasy bar. Düzgün ene şonu başlamaly diýdi. Onun yana da bir zat bar, şol Eman aýdany Elon Musk'ın Trump barada aýdany bir döwür Trump'ın ýollaşy bolan adam diýip aýdaýly. Olan bir milliarder, soň ol özüni türmede onu ölü tapypdyrlar, tutsakhana salynan soň ya özülipmi ya öldürüp kömek edipdirler belli däl. Ýöne şol adam yaşlyk döwürdiýsegem boljak, orta ýaşly döwürdiýsegem boljak 80-nji 90-njy ýyllarda Trump bilen ow gatnaşykdy eken. Ondan şonuň sanawazy bar. Kim oňa bildirilengene Amerikada şol ýanky dürli şular ýaly jenaýatlar bilen meşgullanypdyr. Esasanam şol kamillik ýaşyna ýetmedik, gyýla bilen ýatylyp turulypdyr. Şo bir topar kompromatlar bar eken, şo döwlet işgärlerine. Şol sanyna Trump'a da bar diýip aýdylýar. Ýöne şol adam, şu materialleri eline bolan adam 2006-njy ýylda diýilýär. Moskwada Pavel Baradin diýip biri bar, ol şol Putinin dosty ýa şol öňkü şefi, şu Putin'i Leningraddan Moskva getiren şu Pavel Baradin. Onun wezipesi näme? Şol ýanky SNG diýilýärdi. Şolun birleşmesiniň sekretary. Şo bilen doşupdyr şol adam, şo taýda. Ondan şo aýdylýan zat ýa gelinýän pikir, şol Pavel Baradin'i Amerikan ýanky milliarderleriniň edýän şol tutuň aňyrsyndanmy ýa ýeňsesindenmi edýän şol ýanky işlerini, jenaýatlaryny, video ýagalaryny Baradin'e beripdir diýip aýdylýar. Şoň içinde de aýdylyşyna görä Trump'ın karşısına da kompromat bar. Ya material var. Şol açılmasın, şol ýüze çykmasın diýip Trump şol Putin'e karşı istat diýip bilenak diýilen netijany dörlü görnüşde diýer gönaýdanaklar da ýüzüni säp on gönaýsala Amerikada jogap bermeli olur. Elinde material bolmasa näme üçin aýtsyn? Ýöne şonu gytaklaýan bolsa Elon Musk aýtdy. Şolar ýaly şonu bir topar zatlar bar. Ýöne şol adam ölen soň, ýöne şoň dokumentleri Elon Musk'da bar diýilen ýaly diýip aýdyldy. Indi ikisiniň arasy dolu açılly it bilen pişik ýaly Trump'a maňa gaharly agzyna gelende diýdi. Elon Musk'a beýle bolýan bolsa men sizin raketlaryňyzy kosmosa çykarjak bar zady pozýan diýdi. Trump'a mana allyda ol Amerikada Kaliforniýa ýa-ni şol gowgalan edilýän ştatda karar kabul edilipdi da o taýda indi benzin ýa salyarka bilen işlemeli maşinler bolmalylar, ulagly bolmalylar diňe elektrik tog bilen işleýär bolmaly kanun kabul edildi. Şu Elon Musk'a bolsun niýetdi. Bana Trump ýa-ni bir kullukda ýatyrdy. Ente olan öz içki karşılığı ýa sowgasy gidipdi, olar ýaraşar diýilen ýemeden hetden açdylar. Soňra o taýdan garşy bermeli näme boljak? Ukraina meselesinde Trump'ın edeni Biden öwrüne gol çeklen şertname bardy. Şo taýda berilmeli ýaraglar bardy. Şu ýylyň bir 2-3 ay öňünden iýulyň ahyryna çelli Amerikan berilmeli ýaragy bardy. Şonu ýatyrypdyr. Ondan Trump Amerikan emeleri var. Howadan gorunç güýçler Ukraina kömek edýär. Onu Ukrainadan aýryp ýanky Israil'in töweregine süýşürmekçi bolýar. Şo töwerekde howpsuzlyk üçin etmek üçin diýen bahanasy bilen. Demek Ukraina fronty ýalanlaşlanyp galýar diýse öte geçdigimiz bar ýöne öňkü gorunmak okybyny ýitirýär.
Ýöne beýle diýilligi o erti gelip orsony doluluk gölüne basyp arar diýmekden gaty uzakda mesele. Ýöne olar ýuwaş-ýuwaşdan şu günne 1 kilometr, ýarym kilometrde or tarapy Ukrainanyň jümmüşine tarap hüjüm edýär. Aýdylşyna görä şu mahal taraplaryň ýa-ni adam sany ýa uruşucu ýa söwüşüji sany ýurtdaşlar. Ukraina tarapynyň bir söwüşüje or tarapynyň 20 sany söwüşüje garşydyr. Hem şol bir aýtdylar, Mesarowka ýa-ni ölen etdiýal edip şol ataka uğradypdy or tarapy diýip. Ol şon dowam etdi. Ola kimleri uğrady? Orsal olam uğrady ýani. Ene şu Merkez Aziýadan biziň şol bäş döwletimizden ally bilen ýa-ni pul bilen alınıp uğradylan ýigitlerimiz bar. Kawkaz döwletleriniň halklary bar. Soň Orsiýanyň öz garakçety bar. Ýa-ni milli emeler oblastlar ýa respublikalar. Şolardan gidi, emma Moskwa, Leningrad ýa Rostov-na-Donu bu uly million şäherlerden adam alanak bar. Näme üçin gorkýarlar? Şeýle o taýlardan adam köp alsa olaň ýam ölüsi gelmeli ýygyna. Gelmese de ýalar köçe çykjak. Emma o bu ýerine näkiler? Pul berseler razy, ozal şu berge borja batyp oturan biziň şu türkmenlerimiz ýaly. Yani o ne? Şolardan ses çykýanak diýip, ne bilerim şol allygyna basyp oturýar. Esasan şol uruş taýlary eger seretseňiz şol men pikir edýän, men sanap ýatyryp sanan adam ýok, ol o taýda ýöne şol uruşdaky orta tarapyndan söwüşçileriň bar köp bolany 10 göterim ors bolsa galan beýleki milletler. Taşar döwletlerim bar o taýda Afrikadan hem AMD'den hem Arap döwletlerinden hem ýa-ni Merkez Aziýa biziňkilere aýtdyk. Öňkü sosialistik lagerden hem bar. Pulu hemmejik pulu gelýär, pulu satyn alynan hakyny tutmak goşun olur. Olar watan üçin o ikinji jahan uruşunda döşüňler, men watan üçin wepat bolýan diýen adamlar o taýda barmak basyp sanaýmaly. Galan diňe pul üçin çykanlar. Ene häzirlikçe şol Ukrainanyň ýagdaýy şeýle, ýöne Ukrainanyň ýagdaýy gowluga üýtkär diýen mende umyt bar, o näme bilen baglaýan, onu häzir biraz gejira aýdyp berýän. Inni bağışlan yurttaşlar. Inni yemeğe geçelim. Hani ayın 13'üne İsrail gece İran'a taraf hücum etti. Onlarca yüzlerce samalyotu, dronları asmanı kalıp İran'ın en bir gorulayan harbi obyektlerini bombaladı. O obyektler nahil obyekt, binalar. Şu taýda İran'ın yadro yarağını öndürmek barada projekti ozulun bar. Öňe ne derecede eýem şol projekt taýýar, haçan eýem onu ýasap boljak, biri gün aýdanaklary gytaklaýan aýdýaly, bu nerte diýilen. Şoň üçin İsrail öňürtiledi. Enne näme boldy? Onun üçin İsrail İran'ın möhüm harby obyektlerini bombalady. İran'ın harby baş tutarlarynyň ählisini ýene ýok etdi. Soňra da şol İran'a atom bombasyny ýasamak üçin işläp beren alymlar bar, inženerler bar. Bularyň hemmesini ýok etdiler. Indi şoň kun İran'ny şol bombany ýasap biljek adamlar ýok diýseňem boljak. Yani İsrail aýtdy biz dolu şol ýemani İran dolu şol hukukdan aýrýançak biz uruşjak diýdiler. Bu bir gezeklik goşun operasiýasy, ol Putin men 3 günlük Kiýew basywaryny çirleýärim uruşýar ýok. İsrail aýtdy bizden şonta 100 edýänçak bizden İran bilen soňra çeli gidişjak diýip eden emesi hereketleri. O şona meýam üstünlükli alyp barýarlar. Hem ikinji gezek için ikinji tapgyr hem söwüşe girdiler İsrailler. Yani İran'a şu mahal şu situasiyada, şu ýagdaýda radarlary ýok, emma İsrail'in samolyotlaryny görmäge, tutmaga, urmaga bilen howa goranyşy işlerni. Şoň üçin İsrailler şu samolyotlaryny dolu güýjüni ullandy otýarlar.
O näme bilen gutarjak? Ol entak belli däl. O ýöne şu uruşun şuun köýnäýem 3-nji güni häzirlikçe Israil o öz diýeni gögördi boty, öz hereketini edip boty. Nämeden başlanypy? Uzal aýdyp geçdik näçe gedek men siz bilen görleşende ýurtdaşlar. Şol 23-nji ýylyň 7-nji oktýabryny näme üçin şol ýanky Palestinada yerleşen ýa-da ornaşan Iranyň döreden Hezbollahmy, ýene bir Hamasymy bular çölüň içinde çöl beýwanyna konsert gurnap oturan ýaşlar bar, dürli döwletden gelen esasen İsrail. Şolaň üstüne çöküp bulary paýhallap garýarlar, galynym ýesir alýarlar, ýene de owa bolar çöküp öýüne oturan adamlar maşgalasy bilen öldürýärler, ýakýarlar, otlaýarlar, çagalarna çel. Şey diýem, ýygyna dolanýarlar. Indi ştaýda soraw ýörçükkä. Nämen hatyrasyny şular İsrail'in üstüne çözdüler. Näme maksat bilen? Türkmençelap aýtsak, İsrail bilen ýeme Palestinan güýji hiç aşan deňdäli bolubam bilmez. İsrail'laky bar ýaraglar diňe ol Palestinany bütün Arap dünýasyny asmana uçurmagy mümkinçiligi bar. Ýöne bular näme üçindir? Türkmençelap aýtsak, ýatanyçy daşlaýarlar. Ene gaýtargysyna mallylar. Bular aýdyr bir kümin adam Israil tarapdan ýesir alyp öldüren bolsalar ýa öldürip bir bölegi ýesir alyn bolsalar şu mahalyny onlarça min Palestinli insanlaryny pida bolup wepat bolup ana şol öz janlaryndan geçdiler. Kime diýmani? Iranyň aňyrdan şu işleri dolandyrmagy netijesinde bolýan zatlar. Onsoň şu taýda sizin ünsüňiz barada çekmek şu bolýarny. Şu ssenariň şol ýanky 7-nji oktýabrda gurnulan şol ýanky bir çözüşüň aňyrsyny kimdir? Ýeňsesini tutyň aňyrsyny. Kime peýdaly şu zatlar? Ilk başdan biz şoňa düşünmegimiz zerurda. Bu arada bir näçe bilermeler dörlü tarapdan aýdanlary bar, pikirleri bar. Menim şol pikir bilen razylaşýan elbetde. Sebäp olan getirýän delili o tutaryp ederlik, o netijede ynanarlyk güýje eýe diýip aýtsa. Näme üçin? 7-nji oktýabr Orsiýadyň taryhyna bir möhüm waka. Näme bilen baglanşyklar? Ýurtdaşlar. O 7-nji noýabrda biziň o ýaşlyk döwrümizde parada gidenler ýok. 7-nji oktýabr. 7-nji oktýabrda Orsiýadyň prezidenti Vladimir Putiniň doglan güni. Ine bilermeller, analitikler şeýle baha berýärler, şu ýöreýte, şular ýaly. Maksat bilen şoň doglan gününe sowgat diýilen ýaly edilen çözüş. Çözüşi kime diýär? Hamas bilen Hezbollah diýär. Bular kim üpçün edýär? Yarag bilen bular kim saklap otyr? Iran. Iran kimin dosty? Orsiýadyň. Orsiýat bilen bular el-ele berip hany bir-birine ýanky dronlar berip otyrlar, kömek edip otyrlar. Türlü tarapdan hyzmatdaşlyk ýoly. 23-nji ýylda Putin gowşakdy. Ýetişip bilen ýanky Kursk'ın bir topar yerine Ukraynalar çözüş etdi. Harkov'u izin alırlar 5 günden sonra. Qaran sağlı su üstüne diýir şey al Putin anjırap oturşady. Şoňa gollaw bolsun şu ünsü Ukrayna urşunyň bir gara sowallyp edilen ene provokasiýa şu. 7-nji oktýabr Putiniň doglan gününe. Men ýöne köýere diýemek Putiniň doglan gününe o zaman bir näçe şular ýaly ýanky adam pidalar edilipdi. Bilemek bilýän ýokmy? Orsiýetde o ýanky Anna Politkovskaya diýip emi bardy, jurnalist, siýasatçy. Şunu 7-nji oktýabrda atyp öldürdiler. Olam şu göni Putin bilen Ramzan Kadyrowa garşy duran adamdy. Boris Nemtsov şunu
Putin'i o elmadam sıltagat ya Putin'in ornuna geçsek böyle ene halkın filayan o siyasatçısı yolbaşısı yaşıgıt bennenim içyaşkıçı şunu itatan edip edir Kremlin qabat qarşısında köprüde atıp öldürdüler. Bilen Putin'i soğugat. Qarı Putin'e edilen soğugadın hemmecinin içinde adam pedası var. Yani şular real soğugat ediyorlar da ona gül qoşuran aklarda yani birinin canını kast ediyorlar. Alexey Navalny'nin o Qırıkçı traktörünü türmeye çıkarıp yani o taydını zehirlep öldürdüler. Birinci gedere zehirlep alıvermediler, ikinci gedere manı zehirlep öldürdüler. Ola mene şol Rusya'da prezidentliğe talış edemeli adamların biri. Şon üçün bärde gen görörlük zat yok. Näme üçün 7-nji oktýabrda şular ýemede İsrail'e şo provokasiýany gornatdy. İsrail'em jogap berdi. Ondan buna da bütün dünya birisini sowdular. Ana o taýda beýle bolýa, eýle bolýa Ukrainadan el sowuşdy halkara, guramalan ya döwletler. Ve sebäp o taýda çağırır diýeri ýakyp gidýärler maşgalalar öýünne. Ondan İsrail jogap bermedi. Ne? Şol ýa Palestinany gollaýanlar o bilip goýun. Biz Palestin halkyny İsrailem garşyda. Ýöne şo Palestin halkyny galkan edip ullanýan şular ýa jenaýatkar harby toparlar bar ýa gurulmalar. Ýa şolaryň arkasynda duran döwletler. Ine jenaýatkar şolar. Şolar bilen uruşulýar. Ondan dün öňün şol İsrail'in premier ministeri Benjamin Netanyahu aýtdy, şular ýaly İran halkyny ýylan biz halka garşy dälidik. Biz şol siziň depäňizde galgap oturan rejime garşydy. Biz şolary ýok etmän, indi biz ömetjek durjaklar sebäp ýerde geçdi olardy bütün dünýä hop salyp durýar. Şol sany Arap döwletlerine de, Aziýa döwletlerine de diýip aýtdy. Ene mene üçlenji gün şuň kunna o taýda dolu maştaply urşa başlandy diýip aýtsam ýalňyşmar. Men ozal aýdypdym size ýoş-ýoşdan 3-nji jahan urşuna girýärsi. Bana girdim indi o taýdan ýeňiş gazanmanyň hiç kim çykmagy ýagdaý ýok. İranam çykmaýa, İsrailem asla çykmaýa. Sebäp bular bir-birini güýç görkezmeli ýere geldi. Amerikada islese islemese İsrail'in tarapına çykyş etmeli bar. Yani olar aslında şol 48-nji ýylda şol döwlet İsrail döwleti döredilerine şonuň şo döreden döwletleriň ikiden biri Amerika, birincisi SSR, elbette Stalin'in döreden ýemesi. Emma inni bolýan zatlar seredýäs boli. Trump ömeden Ukrainadan elini ödüp inni şol İsrail İran urşuna serenjam berýär, sin berýär, bir kun bir pozitiv bir zat bolsa, ol öz adyna ýazýar. Negativ bir zat bolsa, Biden'a çellesine yükle. O benden ya prezidentlikten giden ne ya? 3 aydan geçti de. Yani hazırım so günahkar. Men bolun oldum ey derdim, men bolun oldum bey derdim diye de Donald Trump. Sen bollun ama 16-njy ýyldan 20-nji ýylyň arasynda. Sen de urunda dälmidi? Sen ukazın bilen sen prikaz berdin. Yaman Owganistanyň Iran Amerikan goşullaryny çykarmaly. Sen buyrugyny ýerine ýetirenem Biden. Enne Trump aýdýar ýene de bir täzeden Owganistana girmeli. Şeými? Bolýan zatlar şol. Häzir birje bokurdam öle. Ýene de aýdylmaly da geçen hepde Trump ıglan etdi de şol bir näçe döwletler ýanky kızılçılık diýip aýdyn, kızıl hasabatda şol asla gadagan doly. Bir adamam şol döwletlerden Amerika gelme hukuky ýok. Onu ikinci derejeli hukukly sarçylyk, goý sarçylyk, onu şuna Türkmenistan girdilipdir. Näme üçin sonra bardy? Jogabyny şuň wakalardan boldy. Sebäp Amerikan razvedkasy ýanky bir İsrail'in bildiğin gullukları
Gatygy işläp berer olam biziň regionlarymyzda, diňe Türkmenistanda, bütün regionda. Ola göre boti, kim bilen bular samanasynyň suwy ber, arkadaşlyk ýa hyzmatdaşlyk edip otýar, ikisam samsyk atalogyn. Kime bular her ýyl 100 adama, 200 adama daşary ýurtlary biz Türkmenistanyň garaşdarlygyny berdik diýär. Kim olar? Haýsy döwletiň milleti adamsy bular? Ondan Türkmen pasportdan terroristlere berilmeýänligine kim inanjak ýa kim inanryp boljak? Şu zatlary göz öňüne tutulup Türkmenistana Amerika girmäge beýdi. Iki ýeke ol döwlet ýolbaşçy olam arky tarap çağıranyny gidämese indi borluk oturdy. Türkmenistanyň hemmetiniň döwlet ýolbaşçylarynyň ayagam çekilmeýär. Ol turist näýdi, okuw diýdi, beýleki diýdi. Olaram yalan görürüm. Aýdylmyň çağadan bir çağı Amerikada okuyply bolup biler elbetde. Türkmen ýeme beterem bir samsyk milletler ola görkezjek bolşy ýaly. Biziň halkymyzda akylken, bizde ýöne innek ýok ýa süýrek ýok. Okumadyklardan o çağa Amerika barany nädip okusun ýa nädip öwrensin başda bolmasa bilimi ýa ylmy ýa taýýarlygy diýjek bolýandan şol. Indi o derejeden mahrum bolurlar. Ondan Amerika kim gidip okuýar? Han aýdym ýurtdaşlar. Ya kim okap biljek? Zahmetkeş halkyň çağısymy? Ýok. Bu halk iýmeli çörek tapman otyka, o nädip çağısyny ol Amerikada okutsun? Halal rahmetiniň hasabyny sulatlar mümkinmi? Elbetde ýok. Şoň üçin gidýänem bolsalar, şolar başdan gidýänem bolsa şol ýeme döwletde, hökümetde, wezipede Gurban Gulyň dawany ýalap oturarly bar. İki egilip iki satanyň ortasyna salam berip berin. Ine şolun çağırar ilen çalany Amerika gidýär. Ýaşamaga da, okumaga da, mülk almaga da. Inni uzakda däl, inni olaňyň ýygynyň ýeteler, gitjek yerleri ýok. Şoň üçin ana ýanky daşary işler ministri bar Türkmenistanyň. Reşit Meredov. Hana? Eýem aýyň onuny notogra diýär. Amerika biz kisan şular ýaly dostlukly gatnaşykly agdy bir döwlet. Näme üçin biz şeýtdir şular ýaly wiza gadagançylygy girdiňiz diýär. Ey, haramdada, esen öz halkyny wizany orawa görmäňden soň Türkiýe gidip gelmäge de soňra da wiza girdiňden soň sen kim onda? O taýdaky millionlaryň ýanyňy ýa çağalaryňyň ýoly ýapykmy? Dur berin enter yapıljak ýoluň gatykän bar. Bu başlangyjy. Bu başlangyjy ýurtdaşlar. Men ozal aýdypdym şol Trump başda söz berdi da men şunu bir sutkada dördürüş uruşy ýatyram diýip. Menem ynanylaryň biri epey adam 2 metr boy şular ýazat diýip dursa sen ynanjakkan. Hani bir günde oturdymy? 100 günde oturdymy? 120 günden geçti ya. Oturdymy? 130 günden geçti oturdymy? Ýok. Şol uruşy. Demek ona da namaçandan soň ondan biziň hep şol Trump'yň ady bilen baglanyşykly üýtgeşiklikler berkezadede bolur diýip önümden mene çetleşdim. Sebäp Trump'yň edip oturan işi o Putin'in tarapdary bolup durdy. Näme ýaksam şoň tarapyny boldy. Onun üçin o taýdan biziň halkymyz üçin bähbidi mene garaşamak dogrusyny aýtsam. Ýöne ştaýda häzir İsrail duydansa ýagdada diýip aýtsam boljak. Ony zaman Iran bilen uruşa başlady. Şu uruşyň gelgenine häzir Putinim yaragsız galar, Iranyň alýan yaraglary ýa nebiti arzan nebiti ýa başga bir zat kän zat otaýdy. Şu zatlar Ukrainanyň garşysyna ulanylmaz. Şol sany dronlarym. Bolýan zatlar şol. Galanım wagt gorkadyr ýurtdaşlar. Ýöne şol uruşyň ýelgeni hökmany bir ýagdaýda, hökmany bir şertde gelip biziň türkmen halkymyzda da ýurdumyzda da hökman ýeter. Owdy ýeter, ýalyny ýeter, tüssesi ýeter, täsir hökman bolar. Biziň o taýda
Simin aňyrsynda türkmen sahrada 4 milyondan artykmaz türkmen dogurlamy ýaşap ýörebiler. Asyrlar boýy. Olaň öýe toprag ota gelmişekde bir topar maňyzan etýär, o gamrada şolar ala dedip biziň ýurdumyza getirip bolmazmy hadi? O näme üçin olar gelsin? Olaň o topragy, o taýdy görbäk 10 nesil 20 goşak ömeleri ýatyr olaň öwlatlary. Näme üçin olar şol taşlap Türkmenistana gelsin? Gelende de kuzak açıp oturan hökümet barmy o taýdy? Ya gel dogan hene barjamyz paýlaşyp iýerleýän halkyň barmy? Hana aýdyp otylar. Gurwarlyga kesmäge malym tapanak millet diýe şol gurwarlyk bize bilýärse gurwarlygy adamlar bişiren nahary ýdirmäge adam tapmaly köçeden tutanyny getirip orsy kurty ýok gel nahary edip şol gurwarlykda 3 günni hödür kerem ederdi. Enne bir goýunum keselen akmanany dün öňü nebit bilen görleşdim. Aýdyp durlar. Ýok de. Çağıranım ýok, sadaka berýänim ýok. Bar bolsa öýüni tabada bir zadyň uwjyny gyzardyp öýleri o aýat töhür edýär oturdy. Hani bir bol saçakly türkmen, ha? Ýa-da o asmanymyz durup dip oturmalymy? Nerede howa bulaşypdyr? Türkmenistanyň maşa. Olamaz, duramaz däl hani tozan işi. Ödüm şol kimyan emesi tozany. Ene bolýan zatlar şol. Enne bular ýene bir zat bar. Taýda bellakçy geçen ýylyň apreliniň başynda şol İran bilen ýanky bir Israil bir salışdylar. Şonu Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi hem de şol ýanky ýa-ni bir daşary işler ministrligi görkezme berýärler. Mene hayran galym. Bular haýsy däl hanan adamsy. Sagmyşlar aslynda. Bular ýaly buyruk berer ýaly. Näme diýýär? Şunu Balkannaky Gyzylarwat, Gyzyletrek, Gargalam, bilemek başga nirde Esengollu şu taýda yerleşdirilen harby skladlar bar. Şulum içindäki ýaragyny şu taýdan alyp bizde ene gün matara Daşowga göçürdük. Ýa göçürmeli buyruk beripdirler. Aýho, nähil samsyksyz. Siz gorumaly serhediňizde ene şol Eýran oğan serhedi. Bu taýdaky ýaraglarym skladlardan alyp bizde Daşowga göçürdük diýe göçürmeli etdik diýin. Ondan ol Balkanyň ilaty özüni näme bilen gorumaly? Taýak bilen durmaly düşmanyň garşysynda şunkun aňyrdan bossun ýerde näme etjeksin? Onlaňym diýe bizde şu bossunlar gelenne diýe, o iş wagtyny kızgın nahar bermegiň diýe aladysyny etdik diýe. Sen öz halkyňa bir gezek şol kızgın nahar bermäni bir gurno mekteplerde ýa keselhanalarda. Hey wallar. O sen o urusdan bosup gelerler sen iş wagtyna kızgın nahar berjekmisin? Bizde ne Birleşen Milletler Gurumasynyň diye bir taraplyk statusyny alan döwlet hökmüni bizde içerki konfliktleri hiç bir tarapa gatnaşmaýar, goşulmaýar. Biz ene bir tarap dip ene nadaralyk etip reşitmeler. Sen gatnaşmaýan bolsaň Türkmen ýigitleriniň Ukraina urşunyna näme göri bar? Ha, näme üçin siz şular samolyotlap owradyp durýanyňyz günne Moskwa bilen Kazany? Ha? Jogap ber, mered. Sen entek durup bersenden sorajak jogap gatkan ýönmen tutay. Sana wa sarp edip oturmaýyn. Ýöne şular ene o ýanky tilki sapalagyna atýarlar. Inni haritke kirdegine menelli de. Näme Israil görmän urmy Amerika bilen oýnap oturan oýnuny. Durberin entek. Sen o Dubaydaky owrlap çykaran pullaryňda çelli ýetiler. Gitjek ýeri ýok. Ýöne her kizadyň wagty bar. Enne şuň habar berilişine görä ýurtdaşlar aýdýarlar. Hani Eýran şol häkimet başçylar eýem goşlaryny ýonap gaçmagyň ugruna diýe nire gaçyp gitjek men onu şoň bilemem. Ýöne eýem goş haltada arkasyndan. Diýmek, basam mollarda Eýranyň o rejim ýetgemek gaty mümkin. Oň ýelginem hökmen bize gelip beter, bize diýendiňe Türkmenistanda bütün Merkez Aziýa. Şoň üçin biziňkilerim ozorlan gaçyp göçüp bererler bar. Iki ýöne şu ular bilerim köpçülik ýeme eýe bolýandyr. Bilerim gaçmagyň ugruna.
Yurtdaşlar şoň üçin sizden haýyş, görýän bilýäniňiz bar bolsa adyn familiýasyny bize ýetirin ýa suratlaryny alyň. Oşuny nämen ýükläp duran ýere gidýänini çelli. Mümkin gadar bormy? Şonu sizden haýyş edýin diýdim. Häzirlikçe, şugurlukça aýtjak zatdan şondan ibaret. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, täzeliklere garaşy berin. Inni ýene bir hepdeden soň maksat edýän jan sag bolsa siz bilen duşuşa gelirin hökmen şu bolup duran wakaly barada gelen maglumatlary size ýetiren. Sag bolun, saglykda görüşelim.